ذنوبي يا غفور. Selallik meselesi. Tasahharu fe inne fi sahuri beraka. Hadisun sahih muttefakun aleyh. Peygamberimiz aydıptır. Selallik turun deyiptir. Selallik naharlığın en bereketlisidir deyiptir. Süyücü, lezzeti var. Selallik vakti ne ama? Selallik vakti bir subhanallah deyip bilyen. Hud Kur'an'na var. Vel mustagfirine bil ashar. Selallik vakti estağfurullah ayeten hak pir adamların işidir. Allah'ın dostu evliyaların işidir. Selallik vakti dedik näme? Daňatmaka. Adan çekilmeden yarım saat, 1 saat, 2 saat önce. Giyeceğin 3-4 bölümde ahırkı bölümü. Şullem saat 7 saattan, saat 7 saattan, saat 2:30-3 döwregi. Aham selallik vakti aşo. Nadir ulqan bereket. Bir dehret qılly 2 rekat namaz oqy, teheccüd namaz diýerleri bolýar. Ýylyn kaýa oqymaýarsamy, mübarek ay, nagat bereketli ay adam daňdan 2 saat önçek oýa bolup durýan behterin mahtumul işan diýär. Seher wagty gafil bolmaň yarallar. Seher wagty, selallik wagty. Gafil bolmaň yarallar. Hak dergasy açylar, çağdır bu çağlar. Behterin wagtdyr şu wagtlar diýdigi ha. Seher wagty gafil bolmaň yarallar. Hay barat onuň munyň gıybatyny diýip daň atarama omuga. Hak dergasy açylar, çağdır bu çağlar. Rahmata duş geldi bu wagt ereller, hak nury seçiler, çağdır bu çağlar. Tamam pirler pir bolupdyr, selallik wagt pir bolupdyrlar. Tamam adamlar Hudaýyň dosy bolupdyr, selallik wagt Hudaýyň dosy bolupdyrlar. Hulasa şu selallige turmaýanmy? Täzeden atýança azandan 20 daga yarım saat önçäge geçeli. Hudaý bilen benden arasynda bir perde ýok diýär. Şodur şifat nur wa da arada. Özüň hesabyny çekdi. Fakat perişte bolup otyň, ýöne adam suratynda da. Gadryny bileýin. Hop ahunjan men erti idara etmeli işim ma, karment ya belli bir kiçik yerim ma. Men selallik tursam gyn bolýar. Haw dikkat edeýin. Selallik hak Resulullah'ın sünneti. Peygamberimiz selallik turýarmış. Ve aydiyanmıştık selallik turallara Allah Teala rahmetini döküye periştili dağda dua et diye selallik turiyerlere. Huda yaşlar rahmetine sallit. O vakta imme erti bir işin ma, mesuliyetin ma. O ham sen akşam taravadan son selalin ip yatsan erti namazı çeli, erti işin gaýymrak, gowrak bitirip biljek. Yoksa o qaqatşyqly işin bitirip bilmeyjek bolsaň, onu ulamalar aýtýar, ip yatsaň bolar, sen arazaňy verer bermeýe. Bir adam selallik turmasa, taravadan soňra selalligini ýaqyna yatsa, arazasy kamil, ýöne ulaqan bereketden galýar. Imme men erti işim ma, zaruratym ma, şejere ýagdaýlym ma diýip yatsa, İnşallah ona sünneti terk boldu deyip bolma. Ene qysgaja selallik barada boldy. Hap selalligini ýipdir. Adan çekilýänçä imellerdir. Adan ýanyň daňdan 15-20 daga soňra çekilýär. Selallik daňdan 5-10 daga öwünçäk sowulşýar. Adan men selalligiň arasy bäzi 20 daga yarım saatda bolýandyr. Olar ol urunlar kan aydylly odallar ahunjaly damdan aýdýandyr. Adan çekilýänçä ýip dursa, şun bir soratda. Men ahirki
lokmamy suwum içende bir ýerde azan çekildi diýdi. Näme diýmek? O sopanitdir da awladym. Selam arazysda bolmaýar. Ham näme uýmenmeli? Estağfirullah aýtmaly. Qamat diýençäde awwala azançylar, imamlar cemaat bilen maslahatlaşmaly. Daňatdanna 10-15 daga geçirip azan çekip derre qamat diýamaly. Fiqh Hanafi'de giýjenra okuymak gowy, oňa görüň ýok. Ýöne cemaat kän geljek bolsa basma okuymak gowy. Azan çek hakana qamat diýen ol kon cemaat ajab elhamdülillah hemme ýerde de okulýar şejiler. Tarawa namazy ýanyk bolup erti namazda da cemaate şerket etýärler. Berekallah. Fakat şomuga bir sure we ady näme? Wal fajr. Daň menen and içýänli Hudaý Taala. Wal fajr. Daň menen and içýänli. Umuga da gurrun etmeli wagt ýarahy. Tesbih sanamal, subhanallah sanamal, estağfirullah sanamal. Ya Kur'an-ı Kerim oky bir sefe, iki sefe, yarım para, bir para, nämetjek. Gurrundur süýji, samançy ýok güýji diýe könüle. Näme haçypy gurrun edip nämetjek. O da behterin rahmatna nur dökülüp duran wagtynda. Oham namaz okyp bolluň da namazdan soň ýatmak günah däldir. Erti namazdan soň yatmasaň gowy, yatanyň menen günahkar diýip bolmaýar. Yatmasaň gowy günnoň ýança, yatanyň menen günahkar diýip bolmaýar.